Assalamu alaikum hormatly alamlarym. Garaşsyzy baqy tarap ýurdumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşýänler. Mary welaýatyna iş saparyna amal aşyran hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow şu gün welaýatyň şäherine ýerleşýän iri galkynyş gaz känine baryp gördi. Hemem bu ýerde nowatdaky goýulan guruluşyna bagdalga berdi. Şeýle döwlet başçymyzy welaýatyň Türkmeniň Agoý binasynyň ýanyna köpçüliklerini dawralar geçirmek üçin niýetlenen binanyň düýbüni tutmak dawratyna gatnaşdy. Mary welaýatyna iş saparynyň çäklerini ýer bilen hormatly prezidentimiz welaýatyň çägine ýerleşýän TV gazyň ägir tuluklarına eýe bolan galkynyş gaz känine geldi. Bu ýerde mehriban arkadagymyz şatlyk şowgun bilen mehirli garşylandy. Assalamu alaikum, şungur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz. Assalamu alaikum, ediz watandaşlar, hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Gahraman arkadamyz, siziň parasatly başlanyňyzy, häzirki döwürde ýurdumyzyň nebitga senagatynyň maddi enjamlaryň binýadyny hassa pugtalandyrmak, ýangyç energetika toplumyny ösdürmek, öňümçilik tehnologik desgalan kuwatlylygyny hassam artdyrmak uğruna giň germli işler alınıp barlýar. Hormatly prezidentimiz, şu şatlykly pursatda sizi hemde dawara gatnaşyjylary galkynyş gaz känine, nowatdaky gaz goýularynyň işlerine bagdalga berilmegi münasibetli tüý sürekden gutlaýas. Siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, mertebeňiziň hemişe berent, döwletli işleriňiziň elmydama rowaç bolmagyny tüý sürekden arzu edýäs. Ediz watandaşlar, hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Häzir garaşsyz baqy bir tarap Türkmenistan döwletimiziň çuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidenti hormatly Gurbanoğlu Berdimuhammedow çuňur hormat bilen söz berýär. Salam hormatly adamlar, salam gaderli mehmanlar. Hormatly adamlar, gaderli mehmanlar. Ýa-da döwürde biziň garaşly bir tarap watanymyzyň her güni şahatlykly wakalara, uly hem üstünlükleri,
beslenýär. Ne şuň bir ýolumyzyň pudugyny mundan beýlekde ösürmekde mühim bolan ýene-de bir tutumly işe ägert olayım galkynç gal kenne täze guýulyň guruluşyna bagdalyga berýär. Şeýleme bir karar dowlatymyz şanly senäni garaşlygynyň 30 ýyllyk ýubileyini giňden belleýär. Ata watanymyz garaşlyk ýyllaryny durmuşyň ähli ogurlaryny ägert olayım üstünlikleri galanmak bilen bu şöhratly ýubiley manasip garşylaýar. Ýurdumyzda ykdysaty döwre wagtlaşdyrmak we meslemek, oýna wutson käfet bermek, sanlygy ulgama geçirmek işlerimi giň gerim bilen anyp barýar. Ýokary tehnologiýaly senat öwrümçiliklerini döretmek boýunça kabul edilen maksatnamalar hem üstünlikli amalar aşdyrýar. Geçirilen hemme tarapdan bir özgörtmeler, gyzyklama bildirilýän ählem daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen öýdary bähbetde hyzmatdaşy giň etmäge giň ýol açýar. Milli ykdysadyýatyň esasy puduklarynyň biri bolan niýetka hem senatyna alınıp barýan işleri giň etmek. Pudu hem düýpli ösürmek üçin hem uly mümkinçilikleri döredýär. Bizim ýaly bir ýalňyz energetik toplumy uly meşhurdy maýa goýumlaryny goýýar. Bir serişleri bolsa köp girdiği getirýän pudu mundan beýlekde ösürmäge niýetka kärhanalaryny döwrewap teknik we tehnologik taýdan hem enzamlaşdyrmaga niýetlenenler. Geologiýa gurulma we burowam işlerini geçirmäge täze niýetka hem ýataklaryny senat taýdan hem öýlüşdirmegi güýçi depinler bilen alyp barmaga gönükdirilýär. Hormatly adamlar, ýarki döwürde 50 trilyon kub metr meşhurdy keskitlenen TV galyň baýa gorlaryny eýe bolan garaşly döwletimiz Ýewropanyň we Aziýanyň energetik bazarlaryny bu gymmatly haryty çiň mal bilen üpçün etmek baradaky garaýşyny iýdigdirli öňe sürüp gelýär. Bir baýlyklary öz halkymyzyň we dünýäniň halklarynyň bähbetine netijeli olmak üçin hem köp işleri amala aşdyrýar. Ne buğurda döwlet tarapy da ykdysady gatnaşyklaryny işçiňleşdirmek, şeýleme, daşky guruşawy goramak, ekologiýa taýdan arasy energiýany ulanmaga geçmek goýunca öýdary bähbetli başlangyçlar bilen ýygylar hem çykyş edýär. Ähli mumy wuzipler çölmek nokta nazarından mühim ähmeti ýoly hem gerimli taslamalar üstünlikli durmuşy geçirýär. Dünýäniň ýer energetik döwletleriniň hatarına giren garaşly watanymyzyň baý uly we dowlat tejisleriniň hem netijeli ulanylmagy ýurdumyzyň ykdysady kuwwatyny berkitmäge, halkymyzyň ýaşy durmuş derejesini iýgiderli ýokarlandyrmaga hyzmat edýär. Şoňla birlikde pudukda malaşylýan ýeri meşhur maýa goýum taslamалary öýdara bähbetli halkara hyzmatdaşyny giň etmäge de ýardam berýär. Edip watandaşlar, hormatly mehmanlar. Näseden hem bilşiňiz ýaly Hytaý Halk Respublikasy bilen döwletara gatnaşyklar, dostluklar we netijeli häsiýetde ýa bolýar. Biziň ýurtlaryň arasyndaky hyzmatdaşyk hassa ösürmek üçin hem dürli uğurlady hem mümkinçilikler bar. Bir hem mümkinçilikler netijeli olmagy diňe bir iki hem döwletiň bähbetine dälle eýdem tutuş hem Merkez Aziýa sebitini ösürmek hem maksatlaryna hem laýyk gelýär. Ne şoň orada diň hukukluk we bire hormatlamak esasında guralýan köp ugurly gatnaşyklar üstünlikli ösürmek bilen biziň ýolumyz Hytaý öýüň strategik hyzmatdaşy. Hem şo zany bilelikde işläp uly tejribe toplanyň niýetka hem pudugyny esasy hyzmatdaşy ýok bunda görýär. Türkmenistan Hytaý geçirjesiniň gurulmagy bolsa anyk hem netijeni gazanmaga gönükdiren öýdara bähbetli hyzmatdaşyň hem aýdyň mysaly bolup durýar.
bir ulgan boyunça inni 11 ýylyň orak hem wagt bäri Hytaý halk Respublikanyň TV gaz eksport edilýär. Şu döwrüň dowamyny bu gaz geçiş arkaly Hytaý 300 milliard kub metrden gorak Türkmen TV gazy iýerli. Dünýäde iri gaz ýataklaryň biri olan Galkanyş şäheriniň senagatyna ulanmagy berilmegi, ola ýurdumyzyň energetika strategiýasyny amala aşyrmak. Eksport gaz geçirjileriniň çiýiň malen binýadyny berkitmeň ýoluny ören mühim ädim boldy. Bu iri gaz kämiň gorlary ýaşlar we gara köl ýataklary bilen birlikde anlanyna 27 trillion kub metre ola möşberde ketkitdi. Yurdumyzyň Mara welaýatynyň önertosunda ýerleşen bu gaz kän garaşlyk hem ýyllaryna Türkmen geologlarynyň iň ulem açyşlarynyň biri boldy. Türkmen gaz döwlet konserni tarapyndan daşary ýurtdam hyzmatdaşlar bilen birlikde galkynyş gaz kän tenagat taýdan öýleşdirmäň birinji tapyrynyň çäklaryna bu ýerde gaz guýularyny hem de ölümçülük düzümlüğün hem birlik detaylarını kurmak boyunca olu işler yerine yetirildi. Bu yerde umumi kuvat yılla harita gazın 30 milyar kub metrine beraber olan gaytadan işlenen toplumların 300'ü işe giyirildi. Olan kuruluşunu Hytaý halk Respublikasynyň Koreýa Respublikasynyň we Birleşik Arap Emirlikleriň kampanýalary gatnaşdylar. Umumi meydany 4.4 kilometrden hem köp bolan Galkanyş käniniň ulanyş gorunyna ýazyrky wagtda guýularyň 45'i bolup olaryň her biri giýici unyzy ortaça 2 milyon kub metre şerini TV gaz berýär. Hormatly adamlar, şuň bir gaz känine Türkmenistanyň Hytaý Halk Respublikasynyň üstünlükli ösýän strategik hem hyzmatdaşyň nowatdaky mysalyny boljak ýene bir şany wakanyň şaýady bolýar. Türkmenistan parahatçylyk wanaşmaň watany diýilip aglan edilen aýylan hem şuňunna galkanyş gaz känine aýratynym çylsyrymly şäheriyet bilen tapawutlanýan täze gaz hem guýularyň 300 hem guruluşyny bagdalyga berýär. Bu işler hem yerine getirmek barada Türkmen Gaz Döwlet Konserni Hytaýyň sinpisi kampaniýasy bilen hem şertnama baglaşdy. Taslamany durmuş hem geçirmäň möhleri 30 ay bolup kampaniýanyň hem hyzmatlary üçin töleýler 2007-nji ýylda gol çeklen alalaşyga laýyklykda 3 ýylyň dowamyny Hytaý TV-ge hem iýermen hasabyna amala aşyrlar. Şerelikte täze gaz hem guýulary mawa ýalňyzyň goşma şogorlaryny döretmäge de mümkinçilik berer. Bu bolsa ýurdumyzda köp meşhurdy. Pul terişlerini getirip halkymyň hal aýagdyn has hem goýulundyrmagy şert döreder. Bir tarap ýolumyz mundan beýlekde daşary kampaniýalary bilen öýler hem behketdi. Hyzmatdaşlygy iýdigderli ösdürer. Onun alyp barýan işlerine ýakyndan ýardam berip hyzmatdaşlygy hassa giňertmek üçin hem ähli tagalary eder. Hormatly adamlar, biz Mari şäherindäki Türkmeniň Akgoý binasynyň ýanyna 3000 orunluk köpçülükle şäher geçirmäge niýetlenen binanyň hem düýbüni tutmak dawalasyna gatnaşar. Mari şäheriniň magtumlama köçeginiň uğruna 7 gatly 188 öýli ýaşaýyş jaý toplumy Mari çeper hasyl kärhanyň bayramaly hem haly önüm hanasyny açyp ulanmaga berler. Hormatly nämen siziň ähliňe ber jan saglyk, uzak ömür, maşgala wadançylygyň hem edi watanymyzyň güllep ösmegi. Mehriban halkynyň hal ýagdaýyny hasem ýokurlanma uğruna alyp barýan hem tutumly işçilerinize täze üstünlikleri arzu edýär. Hem de
medeniyeti büyük. Karıştırmadan soğanı 30 yıllığının ön yanına geçiren şu davralı çareleri bilen tüy sürüklenim kutlu ya. Hurmatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Häzir bolsa Xitay Halk Respublikasynyň Türkmenistanyňky adatdandaşlar we dowlat ýarly elçisi Sian Naiçeni hormat bilen söz berýär. 尊敬的比尔德·穆罕梅多夫总统阁下，女士们、先生们， Hormatly Türkmenistanyň 首 prezidenti, 先，我 hormatly 谨代 hanymlar 表 we jenaplar. 中国驻土库曼 İlki 斯 bilen 坦大使 men 馆 Xitay Halk Respublikasynyň Röle Türkmenistanyň Zuhu. elçixanasynyň adyndan Zongşiyo Xitaýyň Chuanxin Milli Neft-Gaz Gongsu Korporasiýasynyň Chuanxin Chuanxin kampaniýasyny Zongşi gaz guýlarynyň gurulşygyny Zongşi badalga Gongsi berilmegi bilen gyzygyny 尊敬的 gutlaýan. 总统阁下， Şeýle-de Bu bu dabara hormatly jenap prezidentiň Xi Jinping özüniň gatnaşýanlygy 同 üçin 比尔德 hoşallygymy 穆罕梅 bildirmek 多夫 isleýän. 总统 Ýa-ni ýakynda Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping bilen Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň arasynda telefon söhbetleşiginiň geçirilmegi, iki ýurdun gatnaşyklarynyň geljekki ötüş ýoluny kesgitledi we olara täze itergi berdi. Häzirki wagtda taraplar iki ýurdun baştonlarynyň ulalaşyklaryny durmuşa geçirmek boýunça hemme taraplaryň işler geçirýär. 推动中 Bir guşak bir ýol başlangyjy bilen beýik ýüpek ýolunyň dikeldilmegi strategiýalaryny baglaşdyrmak baradaky resminama boýunça işler alınıp barylýar. Bilelikde geljekki 5 ýyl üçin hyzmatdaşlyk maksatnamasy taýýar edilýär. 能源大 Bu bolsa öz gedeginde iki taraplaryň hyzmatdaşlygy täze itergi berer. 中土关系 Xitay Türkmen strategik hyzmatdaşlygyny täze derejä çykarar şeýle-de iki ýurdun güllap ösmegine ýardam berer. 建成 Türkmenistan dünýä derejesinde energetika kuwatly döwletdir. 今天 TV gaz babatydaky Xitay Türkmen gatnaşyklary özara bähbitli hyzmatdaşlygyň aýdyň misalları. 天然气和 Xitay Merkezi Aziýa gaz geçirjesiniň gurulyp ulanylmagy berilen wagtyndan bäri Xitay 300 milliard kub metrden gowrak Türkmen TV gazyny import etdi we Türkmenistanyň TV gaz import etmekde ilkinji orny saklap gelýär. 的天然气 Şuň galkynyş känine 3 sany goýun gurulşygyna badalga berilmegi bolsa, Xitay Türkmen energetika hyzmatdaşlygyna täze ädim alamatlandyrýar. 实实在在造 Xitay tarapy Türkmen tarapy bilen bilelikde maýa goýum, geçirjiler, söwda, maliýe we injenerçilik hyzmatlaryny öz içine alýan 5 ogurly hyzmatdaşlygy ösdürmäge we ähli taraplar öz içine alýan energetika babatda strategik hyzmatdaşlygy ýoly goýmagy taýýardyr. 关系 Bu bolsa biziň ýurtlarymyzda we halklarymyzda hyzmat eder. Maňa hormatly jenap prezident, siziň ýol başçylygyňyzda eglan edilen berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne şaýat bolmak mümkinçiligi döredi. Türkmenistan her gün ösýär, özgörýär. Türkmen halkynyň ynamly we bagtly ýüzleri bolsa menne ören uly täsir galdyrdy. Häzirki günde Türkmenistan döwlet garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyny belleýär. Halkara ýagdaýlarynyň çylşyrymly bolmagyna garamazdan, siziň aly hedretiniziň öňden görjülükli siýasaty we paýhasly ýol başçylygy netijesinde Türkmenistanyň döwlet gurulşy ösýär. Adamlaryň ýaşaýyş şertleri gowlanýar, ýurdun halkara abraýy we täsiri ýokarlanýar. Türkmenistanyň dogany, dostu we hyzmatdaşy bolmak bilen biz bu netijeleri ören begenýär hende şu günkü taslamaň işe girilmegi bilen Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyny gutlaýar. Pursatdan peýdalanyp hormatly jenap prezident, size berk jan saglygyny, Türkmen halkyna bagty we awadançylyk, Türkmenistan döwletiniň bolsa güllä ösmegini arzu edýän. Sag bolun. 祝愿土库曼斯坦国家繁荣富强。谢谢。 Hormatly prezidentimiz ilçini bir ýerde görýäniňe şatlygyny aýdyp, onuň iki ýurdun arasynda siýasy, ykdysady, medeni ynsanperwer urlar boýunça ýoly goýulan gatnaşyklaryň ösdürmegine munasyp goşun goşýanlygyny kanagatlanma bilen belledi. 7000 kilometr uzunlygy bolan gaz geçirjeni gysgy wagtyň içinde, ýagny 1 ýyl 8 aýyň dowamyna geçirmegiň ägir türlü işdigini belläp, döwlet başlarymyz onuň Hytaýyň çägi boýunça ýene-de 2000 kilometriniň çekilmegi, Hytaýly hyzmatdaşlaryň Türkmen Hytaý gatnaşyklarynyň ähli babatda işleňleşdirmegi ugruna edýän tagallasnyň aýdyň netijesini belledi. Şeýleki hem milli liderimiz dost soňluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ähli urlar boýunça ösdürmegine ören jogapkärçilikli we toplumly nisatsa çemeleşýänlikler üçin Hytaý tarapyna minnetdarlyk bildirdi. Hurmatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Häzir bolsa Hytaýyň International Ltd Milli Neft-Gaz Korporasiýasynyň Türkmenistanyň şahanşatynyň baş direktori Chen Huayluny hormat bilen söz berýär. 尊敬的土库曼斯坦总统比尔德·穆罕梅多夫阁下，
Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, hormatly hanymlar we jenaplar. Bugun galkynyş gal känine, gal goýularynyň birok işlerine badalygy bermek dawaratyny Xitayň Milli Neft-Gaz Korporasiýasyna wekilçilik etmek men üçin uly hormatdyr. Men Xitayň Milli Neft-Gaz Korporasiýasynyň adyndan siziň aly hezeretiňizde Türkmenistan bilen Xitayň arasyndaky energetika ulgamyna hyzmatdaşlyga berýän ýakyndan ünsüňiz we CNPC korporasiýasyna Türkmenistanyny işlemäge berýän gollaw we himayatyňyz üçin çuňur hoşallygymy bildirmek isleýän. 2007-nji ýylyň 17-nji iýulyny siziň aly hezeretiňiz we Xitay Halk Respublikasynyň başlygynyň gatnaşmagyny bagtyarlyk şertnamalaryň çägi boýunça önümi paýlaşmak hakyndaky şertnama hemde Türkmenistан döwlet konserni we CNPC korporasiýasynyň arasynda TV gaz satyn almak satmak baradaky şertnama gol çekmek bilen Türkmen Xitay TV gaz ulgamyny özara bähbetli, durnukly we uzak möhletli gatnaşyklaryň düýbi tutuldy. 2013-nji ýylyň sentýabr aýynda hormatly jenap prezident siziň we Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'in gatnaşmagyna dünýäde iri gaz ýatagyň biri bolan Galkynyş gaz käniniň birinji tapgyryny özleşdirmegiň açylyş dawaraty geçirildi. Türkmenistanyň dünýä bazaryna iri energiýa öňürji hemde ygtybarly hyzmatda şökmünde görkezmek bilen Galkynyş gaz känini üstünlikli özleşdirmegi, özüniň çylsyrymly halkara tassamalary durmuşa geçirmek ukybyny görkezdi we halkara energetika bazarynaky abyryny ýokarlandyrdy. Hormatly jenap prezident, siziň hut özüňiziň şu günkü dawara gatnaşmagyňyz guruluşyga gatnaşan türkmen we Xitay hünärmenleri üçin uly hormat we gollawdyr. Waka Türkmenistanyň we Xitaýyň arasyndaky energetika hyzmatdaşlygynda täze sahypaň açylýanlygyna şaýatlyk edýär. Şu ýerde men CNPC korporasiýasynyň adyndan tassamalan guruluşy alınıp barylanyny häzirki zaman ylmy tehnik esaslary we usullary gollanmak bilen goýulan birok işlerini ýokary derejede we ýokary hili ýerine ýetirjekdigimiz barada ynandyrmak isleýän. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, biz türkmen dostlarymyz bilen bilelikde bu ekologik taýdan howpsuz we ýokary tehnologiýaly tassamany üstünlikli ýerine ýetirjekdigimize ynandyrýan. Siziň aly hezeretiňizde berk jan saglyk we işiňizde uly üstünlikler arzu edýän. Türkmenistana güllä ösüş, türkmen halkyna bolsa bagtyarlyk we asypdylyk arzu edýän. Goý ýurtlarymyzyň arasyndaky dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklary hemişe güllesin. 与合作繁荣昌盛。谢谢。 Xitaýyň CNPC kompaniýasynyň Türkmenistanaky bölüminiň ýol başlygyna netijeli çykyş üçin sag bolsun aýdyp, hormatly prezidentimiz türkmen gazynyň Xitaýa iýerleýän möçürleriniň artdyrylmagyna munasyp goşunt goşýanlyklar üçin kompaniýanyň ähli işgärlerine minnetdarlyk bildirdi. Häzirki döwürde Xitaýa türkmen gazynyň 40 milliard kub metri berliýär. Baglaşylan ralaşyga laýyklykda mawy ýanyňyzyň 65 milliard kub metrini iýermegiň gözüň tutulýanyny belläp, hormatly prezidentimiz bu görkezjüniň aňyrbaş çäk däerligini, geljekde Xitaýa iýerleýän TV gazynyň mukdaryny 100 milliard kub metri ýetiriljakdygyny belledi. Hemde öňde goýulan wezipeleri ýerine ýetirmekde kompaniýanyň ýol başlaryny we işgärlerini üstünlikleri arzu etdi. Şuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz. Häzir ýurdumyzyň Neft-Gaz senagadyna gadanýan üstünlikler, Galkynyş gaz käniniň nowatdaky gaz goýularynyň ähmiýeti bilen tanışdyrýan video film bilen tanışmagyňy sizden uly hormat bilen haýyş edýäs. Türkmen Gaz Döwlet Konserni TV gaz ýeriň süňünden aýlanyp çykýan bu baýlyk adamdadyň enşeme asyrlap arzulan iň süýji maksatlaryny durmuşa geçirýär. 21-nji asyryň ösen innovasiýalar eýamyna garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistanyna bu gymmatly TV-ge baýlygy gözlemek, gadyp almak, işläp taýýarlamak, daşamak we gaýtadan işlemek wezipelerini Türkmen Gaz Döwlet Konserni üstünlikli amala aşyrýar. Mehriban arkadaşymyzyň egselmez himayet gollawy bilen dünýäde goru boýunça öňdäki orunlaryň birini eýleýän Galkynyş gaz käni üstünlikli özleşdirilýär. Bugün Galkynyş gaz känini garaşsyz hemişelik beýtarap ýurdumyzyň barha ösýän senagadyna öňjeli goşunt goşjak, guruluşy boýunça adaty gaz goýularyndan tapawutly bolan täze 3 tany gaz goýularynyň birok işlerini badalga berilýär. Bu gaz goýularynyň işe girdilmegi Galkynyş gaz känine hereket edýän gadar asyryjy we haritlyk derejesine getirji desgalary TV gazyň goşmaçy möçberleri bilen üpçün eder.
Bu bolsa öz gelegini yurdumyzyň içerki sarp edijiler bilen bir katarda daşarky badarlara iýerlen Türkmen TV gadynyň meçhörüni artdyrmaga ýardam berer. Galkynyş gaz känine bu gaz goýlarynyň gurulşyny tamamlamak işleri hormatly prezidentimizden kabul eden kararyna laýyklykda Türkmen Gaz Döwlet Konserni bilen Xitay Halk Respublikasynyň CNPC Chuanxin Drilling Engineering Company Limited kompaniýasynyň arasynda baglaşylan şertnama laýyklykda ýerine ýetiriler. Hormatly prezidentimizden ösen senagady kemala getirmek uğruna alyp barýan öňden görjülikli başlangyçlarynyň durmuşa geçirmegini galkynyş gaz käniniň möhüm ähmiýeti bar. Ojoklara nur paýlap, adamlaryň rızkyly durmuşyny hasyl edýän, yürekleri ýyladýan Türkmen TV gady, tyrlaý güneşiň şuglasy kimin Türkmeniň dostluk salamyny şar ýana ýollaýar. Şungur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz. Häzir bolsa, galkynyş gaz käniniň nowatdaky birok işlerini alınıp barjak ýerinden sanly ulgam arkaly göne aratnaşa başlamaga ruhsat bermeňdi sizden ulu hormat bilen haýyş edýäs. Assalamu alaykum berent mertebeli prezidentimiz. Mar welaýatyna galkynyş gaz känine hoş geldiňiz. Döwlet saparyňyz şowly bolsun, gahrman arkadagymyz. Men Türkmen Gaz Döwlet Konserniň Türkmen Gaz Buragulaýyş müdürliginiň galkynyş gaz käniniň 1-nji derejeli meýdan geology Han Geldim ýeredir. Arkada prezidentimiz. Siz ýurdumyzyň halk hojalygynyň ähli uğurlary bilen bir hatarda ýalňyz energetika toplumyny sürmeklige ulunç berýärsiňiz. Hormatly prezidentimiz, siziň ýörüýte kararyňyz esasynda baglaşylan şertnama laýyklykda Xitay Halk Respublikasynyň CNPC kompaniýasy tarapyndan galkynyş gaz käniniň 60-njy ulanş gaz goýusynyň agyr ýakasynda elje 70 kysymly burag desgasy gurunaldy. Deska burag işlerine başlamak üçin gerek bolan iň häzirki zaman enzamlar bilen üpjün edilen. Bu goýunyň işe girdilmegi ýurdumyzda öňürilýän mawy ýanyjyň möçhörlerini hatda artdyrar. Arkada prezidentimiz, burag deskasyna ak pata berip işe girdip bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýyl ýurt, umuma adamzat bähwitli işleriňiz hemişe rowat bolsun, gahrman arkadagymyz.
Şuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz şuň Mary welaýatynaky galkynyş gaz känine nowatdaky gaz oýlarynyň gurulşyna badalyga berilmek münasibetli sizi hemde dabara gatnaşyjylary ýene bir gezek tüý sürekden gutlaýar. Size berk jan taglyk, uzak ömür alyp barýan iýil ýurt bähbetli işleriňizde hemişe uly üstünlikleriň ýar bolmagyny tüý sürekden arzu edýär. Soňra hormatly prezidentimiz Mar şäherindäki vilayatyň Türkmeniň Agoý binasynyň ýanyna köpçülikliň dawarlary geçirmek üçin ýetlenilen binanyň düýbün tutmak dawrasyna gatnaşdy.
binanın edit arka dağımı. Soňra dabara gatnaşýan hormatly ýaşullar mehriban arkadagymyzyň görüllesine erdiler. Munyň özi asyrlar aşyp gelýän ýaxşy desturlaryň düwrabap derejede üstirlýänliginiň we dowamata atarlýanynyň aýdyň beýany görüli. Hormatly prezidentimiz bir ýerde körpe nesiller bilen söhbetdeş bolup, olaryň täze okuw ýylyna taýýarlyklary höwet edýän ugurlar bilen gyzyklandy. Şeýle hem mehriban arkadagymyz körpeleriň geçilýän sapaklary ýaxşy özleşdirip, ogo kap, himmi taraplan bilimli, sowatly, watanymyzyň ösüşine münasip goşunt goşýan ýaşlar bolup ýetişmeklerini arzu etdi. Bagtyar çağalar, goşgudyr ajaýyp aýdymlaryň üstü bilen arkadag prezidentimize hoşallyklaryny beýan etdiler. Türkmeniň alyndan bak dolup dogan, öňe baryat ediz arka dağı bilen. Bu bagda buýsanyp çoşmajak lenen, parahatlyk hem anaşmak ýylyna. Çağlar sağ ol oğlum. Sağ ol. Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerdäki Türkmeniň Agoý binasyna tarap gurady. Mehriban arkadagymyz Mar vilayatynyň Türkmeniň Agoý binasyna täze awtologyň açaryny gowşurdy. Türkmeniň Agoý binasynyň girilgesinde hormatly prezidentimizi Bagtyar nesiller mehirli garşadylar. Mehriban arkadagymyň gatnaşmagyna Türkmeniň Agoý binasynda geçirilen vilayatyň sungut saatlarynyň bayramçyk konserti
Türkmenistanlaryň gün saýyn arawaşlanýan garaşsyz baky bir tarap watanymyza hakyky buýsanjynyň aýdyň beýany görüli. Bu konsert çykyşlaryň köp türlügi bilen tapawutlandy. Olarda ýurdumyzyň medeniýetiniň baý kuwaty öz beýany tapdy. Çykyşlarda iri watanmaz hemde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ägir tül özgertmeleriniň başlan milli liderimiziň beýik işleri, mehriban topragymyzyň gözelligi, müdimi adamzat kymmatlyklary wasp edildi. Körpen etilleriň joşgunu çykyşlaryna bagtyar çağalygyň ýurdu hadaplanýan Türkmenistanda bitirilýän biýik işleriň, özüp gelýän ýaş nesilleriň sazyşky ösmegi barada galadanyň aýdyň netijeleri öz beýany tapdy. Bir yerde guralan konsert, estrada aydymlarynyň, nutkugy eserleriň, joşuny tanışlaryň utgoşmagyna, ýatda galyjy täsirli pursatlara baý boldy. Tungudy saatlary, belent ruhy beslenen çykyşlary bilen, arkada prezidentimiziň ýol başlygyna, ýurdumyzyň okgunly ösüşini, türkmen topragynyň, güzel tebigatymyzyň ajaýyplyklaryny, insan kalbynyň ruhy dünýäsi bolan pek söýgüni wasp etdiler. Ussatlyk bilen ýerine ýetirilýän çykyşlaryň şoğunly il çarpışmalar bilen kabul edilmegi, tomuraçylaryň aýdymçy saýdanlaryň, tanışçylaryň ussatlygyna berilen ýokary bakatynyň beýanyny görüli. Şahannaz türkmen halkynyň durmuşyna bagşy saýdanlaryň çykyşlaryna möhüm orun berilipdir. Taryhyň dowamyna döwürleriň we nesilleriň ara baglanşygyny özüne jemleýän sungat eserleri häzirki döwürde döwrewap derejede ösürilýär. Mehriban arkadagymyzyň esaslandyran bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe gojaman taryhyň dowamyna bolşýaly toý bayramlarda bagşy saýdanlaryň çykyşlaryna möhüm orun berilýär. Almadın ihtan bergil, canına sadağanam, bergil can bergil. Ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalaryň, aýdym taýdanlaryň utgoşmagy, asyrlar aşyp gelýän oňyn ýerelgileriň häzirki wagtda döwrewap derejede dowam edýändiginiň nowatdaky suwutnamasy bolup durýar. Sungat eserleri, aýdym taýdanlar adamlary beýik maksatlara, täze ýeňişlere ruhlandyrýar. Bu bolsa aýdym taýdan çykyşlaryň täsirli güýje eýdigini alamatlandyrýar. Taryhy ähmiýetli wakalar münasibetli gurulýan aýdym taýdan çykyşlar ýurdumyzyň mehriban arkadagymyzyň paratatly ýol başlygyna, ösüşleriň bilentliklerine anamly gadam rüýanlygyny beýan edip, adamlaryň ruhy dünýäsini baýlaşdyrýar. Konsertiň dowamyna Türkmenistanyň prezidentiniň Ahalteka atçylyk toplumynyň galkynyş milli atüsündäki oýunlar toparynyň çykyşlary tomuraçylarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Galkynyş topary özüniň ajaýyp çykyşlary bilen dünýäde türkmen halkynyň täsir mirasyny giňden wagt etmäge sallamly goşant goşýar. Ajaýyp ahalteke bedegleri bolsa halkymyzyň buýsanjydyr, guwanjydyr. Galkynyş topary at çapmakda
dürlü we täsin tilsimleri ýerine getirmekde ussatlyk görkezip, tomurçylaryň ýokary wagatyna münasip bolýarlar. Galkynyş milli at üstünäki oýunlar toporunyň gadanýan üstünlükleri, olaryň tomurçylary hayran galdyrýan ajaýyp çykyşlary, mehriban arkadagymyzyň, ýurdumyzyň açylyk surmotunyň gadymdan gelýän däplerini aýagyl saklamaga we dowam etmäge, atly sporty üstürmäge, hemde meşhur bekiçli bedeglerimiziň tutuş dünýädäki şan şöhratyny artdyrmaga, hemişe uly üns we golluk berýänliginiň aýdyň netijesi bolup durýar. Konsert maksatnamasyna gadymy Kuştepde Aýdym taýdym girdirildi. Bu tanys täze taryhy ýamyň dürejlik kuwaty bilen baýlaşdyryldy. Ol döwürleriň hemde nesilleriň aýrylmaz ruhy ara baglanşygyny alamatlandyrdy. Konsertin ahyryna oňa gatnaşanlaryň ählisiniň ýerine getirmeginde uzak ýaşa arkada gatly Aýdym ýanglandy. Bu Aýdym türkmen halkynyň öýüdiniň milli lideri bilen bitegüdigini aýdynlyk bilen görkezdi. Mehriban arkadagymyzyň parasatly ýol başlygynda garaşsyz bitarap watanymyz deňsiz taýsyz üstünlükleri we ösüşleri eýe boldy. Baltıyar halk arkada, hayran seni para dasmana, elin arkada. Baltı, Türkmeninim baltı. Soňra bir ýerde taryhy ähmeti bolan şanly wakalar münasibetli vilayetin ähli ýaşaýjylarynyň adyndan mehriban arkadagymyza ajaýyp sowgatlar gowşurly. Şeýlekem binada milli amalgaşam turmotunyň we çeper dörejliginiň dürli görnüşleri, halk senetkäçiliginiň öýdolşulygy barada giňişliň maglumat almagy mümkinçilik berýän sergi ýaýlandyryly. Hormatly prezidentimiz dünýä medeniýetine münasip goşan türkmen halkynyň köpürli dörejlikli dekininiň aýdyň nişany bilen giň göçürli sergini sinledi. Sergide paýgasy pederlerimiziň zekininden kemal tapan we dünýä nusgalyk milli gymmatlyklar, senetkäçilik önümleri halkymyzyň abadan durmuşynyň aýrylmaz bölegi urildi. Bu ýerde görkezlýän gymmatlyklar türkmen ýyliniň dürli döwürlerde zamanabap eserler döredip, milli mirasymyzy giňden wagt etmekde münasip işleriň bitirilýänligini has aýdynlygy bilen eşgär edýär. Arkadagy prezidentimiz hemmeleri üstünlükleri arzu edip bir yerden uğradı. Hormatly prezidentimiz ýol ugra Mar vilayatynyň saglyk goraýyş we anyklaýyş merkeziniň ýanyna saklandy. Saglyk goraýyş gomanyň lukmanlary milli liderimizi mehirli garşyladylar. Hormatly prezidentimiz lukmanlar bilen salamlaşyp, olar bilen duşýanlygyna üren şatdygyny aýtdy. Halkymyzyň saglygyny goramakda asyrly işleri alyp barýanlyklaryny belläp, hormatly prezidentimiz olary minnetdarlyk bildirdi.
Döwlet başlarymyz çağalaryň sağlaşyk ösüşi, olaryň sagdyn bolmagy, hemme taraplaryň üpçünçiliginiň ýoly goýulmagy orna döwletimiz tarapyndan mundan meýlekde alada ediljekdigini aýtdy. Hormatly prezidentimiz üzüp gelýän ýaş nesil barada, onuň saglygy barada hemme taraplaryň aladanyň Türkmenistanyň döwlet ýadatynyň ileri tutulýan ugry bolup durýanyny belläp, Gurbanly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäş şagalara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasyndan vilayetin her bir etrawynyň hassahanalarının çağalar bölüm üçün täze tir kömek awtologlaryny bermek bilen bagly çözgüdi barada habar berdi. Döwlet başlarymyz Sağlyk Goraş we Derman Senaty ministrine täze tir kömek ulaglarynyň açarlaryny goşurdy. Hormatly prezidentimiz Lukmanlar bilen bolan söhbetleşikde halkymyzyň aýratynda ýaş türkmenistanlylaryň saglygyny berkitmek meselelerini mundan beýlekde döwletiň üns merkezinde boljakdygyny aýtdy we Lukmanlara olaryň asly işlerine üstünlikleri arzu etdi. Sağlyk Goraş Lugumynyň ähli işgärleriniň adyndan hormatly prezidentimiz ýaş nesil barada galady we ýurdumyzyň lukmançylygynyň maddi enjamlaryň binýadynyň ýygyderli puturlandyrmak üçin tüý sürekden hoşalyk sözleri beýan edildi. Belent mertebeli prezidentimiz bugün Mar vilayatyna iş sapary bilen gelmeňiz vilayatymyzyň ilatyny, ähli Sağlyk Goraş işgärlerini hassa buýsandyrdy. Biziň her birimiz üçin bugün taryhy waka boldy. Hormatly arkadaş prezidentimiz, vilayatymyzda häzirki zaman lukmançylyk enjamlary bilen üpçün edilen tiz kömek awtologlaryny sowgat bermeňiz münasibetli. Vilayatymyzyň ähli Sağlyk Goraş işgärleriniň çäksiz alkışlaryny kabul etmeňizi sizden ulu hormat bilen haýyş etýär. Hormatly gahrman prezidentimiz, siziň sowgat beren tiz kömek awtologlaryňyz vilayatymyzyň halkyna, çağalara ilkinji Sağlyk Goraş hyzmatlaryny we gerek bolan ýagdaýlaryna ýörüýteleşdirilen gaýrabolmasy lukmançylyk kömegini öz wagtyna bermäge, ilatymyzyň saglygyny gorap saklamaga hemde ömür dowamatyny uzaltmaga uly ýardam berer. Hormatly gahrman arkadaşymyz, siziň halkymyzyň saglygy barada edýän taýsy aladalaryňyza jogap edip, vilayatymyzyň ähli Sağlyk Goraş işgärleriniň mundan beýlekem güýjüni gaýgyrman, watanymyza, halkymyza ähli başarlygyny, bilimini gaýgyrman ak yürekden hyzmat etjekdigine sizi inandyrýar. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Tutýan tutumly işleriňiz hemişe rowat bolsun. Arkadaş prezidentimiz. Siz görünen saat alyp barýan jogapkärlik asly işleriňizi bundan beýlekde her ýeriňizde ulu sınıflar tüý sürekden arzu edýär. Sağ bolun. Soňra hormatly prezidentimiz bugünkü şanly wakalaryna nasibetli berilen toý sadakatyna gatnaşdy. Döwlet başlarymyz mart topragynda geçirilen şu günkü çäreleriň ägir tuly ähmetiniň bardygyny belledi. Milli liderimiz sakawatly türkmen topragyny şanly toýlarymyzyň dowam edýänini belläp, marda ähli amatlyklar bolan täze ýaşaýyş şaýarlarynyň açylmagynyň geljekki nurany durmuşyň dowamytydygyny aýtdy. Şeýlekem haly kärhanasynyň açylmagy täze iş orunlary bilen bir hatarda ýene mamalamyzdan miras galan inçe sunwatyň ösdürilmegine giň ýol açýar. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli taryhda 3 müjek ýyl goýan şöhratly Maru Şahujahan Büyük Yüpek ýolunyň mühim çatyryna ýerleşipdir. Dünýä medeniýetiniň gösmegine münasip goşan marada Sultan Sanjar uly we kiçi gyzgalaýaly dünýä belli taryhy ýadygarlyklar bar diýip hormatly prezidentimiz belledi. Häzirki döwürde şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýuny toýlaýan ýurdumyz özüniň paragaçylyk toýjuluk, bitaraplyk ýadatyny üstünlikli alyp barýanyny belläp, döwlet başlarymyz Türkmenistanyň bitaraplyk derejesiniň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 2 gezek ikrar edilmeginiň ýurdumyzyň halkary giňişligindäki bilent awraýynyň nyşanydygyny aýtdy. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň bitaraplyk ýadatynyň binýadyna paýgazly pederlerimiziň döredin insanperwerlik, ula hormat goýmak ýaly asly däpleriniň bardygyny aýtdy. Türkmen iline hormatly ýaşullara, ak geňeşli eneleri aýratyn sarpa goýulýar. Atene hormat goýmak, watan söýmek halkymyzyň döredin asly ýürelgetdir diýip hormatly prezidentimiz belledi.
Döwlet daşlarymyza şanly wakam nazibetli geçirilen konsertde sunugy saatlarynyň eden çykyşlaryna ýokary baha berip, şol konsertde Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy Kakyrly Çaryýewiň çykyş edenini aýtdy. Şonuň bilen baglykda mehriban arkadagymyz biçäre ýaşullaryň we ak geňeşi inleriň gatnaşýanyny nazar alyp, ýaşlaryň arasynda garrylar gerek diýen aýdymy ýerine getirmegini haýyş etdi. Yaştan arasında garılar gerek. Oyunu versinler yaştan yakak. Kolum benim için o kömektir kömek. Garılar keyfi bineli olmam. Garılar gerek. Ay bilmezlik gelmiyor, karakoluktan durmuş değilendir bu işi teleyek. Garılar yaşlardan umutlu olsun, öyle çağlı olsun ko kalanmağama. Bir de güç kuvvetli garılar gerek. Ay komşuyum ayağına. Yine kıydın bolsun kovboyları derek. İki sen arızıtman yedi saklasa, şolara yaş dileyen uluktun uluk. Yaşın arasın garılar gerek. Bir de güç kuvvetli garılar gerek. Şeýlelikde Mary vilayatyny guralan davralar bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň taryhy ýyl ýazgysyna täze wajyp tagypan ýazdy. Bu wakalar garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk şanly senesini dawrlandyrýan ýylyna Türkmenistanyň okunly hereketiniň nowatdaky suwutnamasyny urly. Şundukda hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna agzy bir türkmen halky saýlap alan paragatçylyk, dörejilik we üzi şöwle bilen anamly öňe barýar. Sonra hormatly prezidentimiz Marşekerniň halkara howa menziline geldi we bir ýerden Mary vilayatyna bolan iş saparyny tamamlap paýtagtymyz Aşgabat'a gurdy. Asalymdan döwlet başçylarynyň üçeri paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip gönni.
Hormat Prezident Fıdı Qurbanoglu Berdimuhammedow halkymyzyň we hökümetiň adyna şerde hut öz adyndan Jenab Ismail Sabri Yakubow Malaziýanyň premier ministri wezipetine girişme münasibetli gutluglaryny berdi. Milli liderimiz öz gutlugyny ýurtlarymyzyň arasynda emele dostluk naşyklan. Munun belägeme dürli ular boýunça ýygydarly ösdüriljek diýen anam bildirdi. Döwlet başçymyz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp premier ministri Ismail Sabri Yakubow berkjan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Malaziýanyň dostlukly halkyna bolsa, parahatçylyk we ötüş bardaky arzuwlaryny beýan etdi. Hormat Prezident Fıdı Qurbanoglu Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynan şeýle hem hut öz adyndan Moldowa Respublikasynyň prezidenti Hanım Maya Sanduwa hemem oň üstüne ýurdun ähli dostlukly halkyny Moldowa Respublikasynyň garaşdygynyň 30 ýyla münasibetli tüýsürekden gutluglaryny we iň gowy arzuwlaryny berdi. Garaşdyk ýyllaryny siziň ýurduňyzyň syýasy, ykdysady we durmuş ulgamlaryna ýeten üstünliklerini, hemem ýurtlarymyzyň arasynda emelegilen iki tarapdan gatnaşylan ýokary derejesini bellemek bizi gowandyrýar. Türkmenistanyň hemem Moldowanyň döwür taraknaşyklaryny munun belägem giňeltmek hemem çuňlaşdyrmaga, agrarly bolmagy iki halkyň bählitlerde doly laýyk gelýänini berkinanýan milli liderimiz gutlugyny belleýär. Döwlet başçymyz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Maya Sanduwa berkjan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Moldowa Respublikasynyň dostlukly halkyna bolsa, parahatçylyk munun belägem gülle ötüş arzuw etdi. Hormat Prezident Fıdı Qurbanoglu Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynan şeýle hem hut öz adyndan Kolumbiýa Respublikasynyň prezidenti Ivan Duque Marquez hemem ýurdun ähli halkyna iki ýurdun arasynda diplomatik gatnaşyklaryny ýoly goýmagyň 25 ýylyk münasibetli tüýsürekden gutluglaryny we iň gowy arzuwlaryny berdi. Milli liderimiz öz gutlugyny biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklaryny berek-berek hormat goýmak, hemem din hukuk ýollaryny esasanýanyny, hemem ösüşi we awadançylyga gönükdirlenýäni, şeýle-de Türkmenistanyň iki tarapyny hyzmatdaşlygy giňeltmäge gyzyklanma bildirýäni bellep, beýle gatnaşyklaryň iki ýurdun bählietlerini munun belägem ýygydarly ösdüriljek diýen anam bildirdi. Döwlet başçymyz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Ivan Duque Marquez berkjan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Kolumbiýa Respublikasynyň dostlukly halkyna bolsa, parahatçylyk hemem rowaçlyk arzuw etdi. Hormat Prezident Fıdı Qurbanoglu Berdimuhammedow halkymyzyň we hökümetiň adynan şeýle hem hut öz adyndan Nikaragua Respublikasynyň prezidenti José Daniel Ortega Saavedra hemem ýurdun ähli halkyny iki ýurdun arasynda diplomatik gatnaşyklaryny ýoly goýmagyň 25 ýylyk münasibetli tüýsürekden gutluglaryny we iň gowy arzuwlaryny berdi. Milli liderimiz öz gutlugyny biziň ýurtlarymyzyň arasynda gatnaşyklaryny berek-berek hormat goýmak hemem din hukuk ýollaryny esasanýanyny, hemem ösüşi we awadançylygy gönükdirlenýäni, şeýle-de Türkmenistanyň iki tarapyny hyzmatdaşlygy giňeltmäge gyzyklanma bildirýäni bellep, beýle gatnaşyklaryny iki ýurdun bählietlerini munun belägem ýygydarly ösdüriljek diýen anam bildirdi. Döwlet başçymyz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident José Daniel Ortega Saavedra berkjan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Nikaragua Respublikasynyň dostlukly halkyna bolsa, parahatçylyk hemem rowaçlyk arzuw etdi. Şuň Mehriban arkadaşymyň Marul aýtyna bolan iş saparynyň dowamyna geçirilen medeni şäherleriň şäherlerini döwletimiziň şanly garaşdygynyň 30 ýyllyk bayram münasibetli welaýatyň Mar şäheriniň Magtymly köşetiniň uruny gurulan täze 5 bölekden ibarat 7 gatly 188 öýle ýaşaýy Bayramal şäherine bolsa Türkmen haly döwlet birleşiginiň Marit şeper harçylyk kärhanasynyň täze bina edilen 2 gatly Bayramaly haly önümhanasynyň binasy dawarary ýazda açylyp ulanylmaga berildi. Her zaman şäher gurulşyk maksatnamasyna öýel bolşly binägarlyk çözgüdüne gurulan ýaşaýy Mar şäher häkimliginiň hemde raýatlaryň boýulmasy esasyna Ojar Aziýa Hususy kärhanasynyň gurulşykçylary paýly gurulşyk gatnaşyklary esasyna bina etdiler. 5 bölekden ibarat 7 gatly bu ýaşaýjanyň birinji gatyna sewda nokotlary ýerleşýär.
Şekerin binägerçilik keşfine aýratyn gözürlük çaýjak bu ýaşaý jaýynyň asl dawratyna çykyş edenler bu binadan jaý almak wagty mesir eden maşgalary gutlap halkymyň ýaşaýy durmuş derejesini gowlandyrmak uğruna taýsy tagallalar edip şeýle binalary gurduryp berýän Gahraman Akademynyň adyna alkyş hem hoşçalyk sözlerini aýtdylar. Soňra ýaşaýy jaýynyň gurulşygyna has tapatlanyp dähme çeken gurulşykçylary hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlar dawaral ýagdaýda goşuldy. Bu täze jaýdan öý alan bagtyar maşgalalary, jaýlaryň aşarlarynyň goşulmagy bugünkü çäreňiň iň bir dawaral pursatlary boldy. Soňra täze ýaşaýy jaýynyň açylmagyna başlanan dawara Welaýatyň Medeniýet Müdürlüğiniň iň saýlama aýdymsal tan folklor toporlarynyň ýürüte taýýarlan çykyşyna goşdy. Benim teňlerde ýerine ýetirilen aýdymlarda usta tanışçylaryň ýerine ýetiren joşgyny tanışlaryna bagtyarlyk zamanamyz, baky erkany watanymyz, döwletimiň garaşlygynyň 30 ýyllyk şany toýy, Gahraman Akademynyň ýyl halk, döwlet hemde bütün adamlar behwetli alyp barýan rowaj işleri watyp edildi. Bugünkü dawaratna şän hormatly mihmanlar ýaşaýy jaýynyň amatlyklary, mümkinçilikleri, otoglarynyň ýerleşiginden tanışdylar. Olar ýaşamak üçin ählamatlyklary bolan öýleriň otoglaryny aýlanyp gördüler. Bu täze ýaşaýy jaýyna 188 sany öýi bolup, onda bir otogly öýleriň 30-sy, 2 otogly öýleriň 32-si, 3 otogly öýleriň 102-si, 4 otogly öýleriň masa 24-si bar. Täze ýaşaýy jaýyndan öý almak bagty mesir eden bagtyar maşgalalar saçaklaryny giýinden ýalyp jaý toýlaryny tutdular. Bagtyarlyk zamanamyzda şeýle döwrewap ýaşaýy jaýlaryny gurduryp berýän Gahraman Akademynyň adyna aýdylýan alkyşly sözler olaryň her biriniň ýüreginiň törüne çykýar. Men Kowus Anneberdi, Mars şäheriniň ýaşaýjysy. Gahraman Akademynyň baş bolmagyna ýurdumyz güllýär esýär. Döwlet adam çyldirdiň baş şygary esasyna halkymyz eşretli zamanada ýaşaýar. O jarada hukuky ýarganasynyň Mars şäherinde guran 7 gatly 182 öýli ýaşaýyş jaýyna täze jaý almaklyk meniň maşgalam üçin bu ýyzandyryjy bir waka boldy. Bu ýaşaýyş jaý toplumyny ählamatlyklary döredilender. Bize şeýle ajaýyp zamanany peşkeş beren Gahraman Akademyda köp sag bolsun aýtýar. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutýan tutumly işlerini rowaşlyklar arzuw etýär. Men Mars şäheriniň ýaşaýjysy telekeçi Baýmurat Parahat Türkmen telekeçileri tarapyndan gurulyp ulanmagyna berilen täze ýaşaýyş jaý toplumyndan 2 otogly jaý almak bagty maňa da meýser etdi. Pursatdan peýdalanyp Gahraman Akademyda köp sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýyl ýurt behwetli işleri, rowaşlyklara beslensin. Berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne Bayramal şäherine Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Maryç şeper harçylyk kärhanasynyň Bayramal Hary Önümhanasynyň dawarly ýazda açylyp ulanmagy berilmegemi munyň aýdyň subutnamasy. Baýy täze binanyň döwletimiň garaşlygynyň 30 ýyllyk toýunyň dawarlanýan taryhy ýylyna işe girilmegi Mary welaýatynyň ýeraty hemem ustad harçlar üçin münasip bayramçylyk sowgudy boldy. 2 gatdan ibaret bolup 150 harçany ýetlenen büýük harçylyk önümhanasyny Türkmenistanyň gurulşyk we binagerlik ministrliginiň Mary neft gaz gurulşyk traýasynyň işçileri bina etdiler. Dawarda medeniýet we sunuw saatlarynyň estrada aýdymçylarynyň döwrewap tansaporlarynyň çykyşyna uly orun berilip, aýdymsadyň hoş owady alyplara ýansaldy. Ustad harçylaryň çekýän pek zähmeti, dünýä meşhur bolan müňe uşuny türkmeniň harasyny belent kengde wasp edýän aýdymlardyr tanysary toý mehellesiniň göwünlerini joşurdy. Bu ýerde ýerine ýetirilen çykyşlary medeniýet we sunuw işgärleriniň hormatly prezidentimiň milli medeniýetimizde, harçylyk sunuwatymyzda ösürmekde alyp barýan işlerine bolan alkyş sözler bolup ýanlandy. Dawarda çykyş edenler Bayramal şäheriniň ýaşaýjylaryny hemem ustad harçylaryny beýtede harçylyk önümhanasynyň Mehriban Akademynyň mübarek şahy adamynyň Mary welaýatyna düşen günlerini hemem döwletimiň garaşlygynyň 30 ýyllyk toýunyň dawarlanýan ýylyna açylyp işe girilmegi ýatdan çykmajak şatlykly hemem taryhy waka bolanyny bu ýysan üçin belläp täze binanyň sowgat berilmegi bilen meherli otuldylar. Berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiň taýyfyl taýlat bilen ýurdumyzda harçylyk pudugynyň maddi enjamy binýada kemilleşdirilip, etrapdyr şäherlerde täze şeper harçylyk kärhanalary işe girdilýär. Bütün dünýä meşgul bolan türkmen harasynyň iň gadymy nusgalaryny dikeltmek, olary aýagly saklamak, baýlaşdyrmak hemem halklaryň ruhy medeni mirasyny öwrenmek ýurdumyzyň alyp barýan syýasatynyň esasy uğrunyň biri bolup durýar. Ajaýyp sunuw eteriniň biri bolup durýany harçylyk sunuwatyny öwrenmekde hemem ony dünýäge ýaýmakda Mehriban Akademynyň başda durmagyny, uly işleri amala aşyrylýar.
Xarıcı gelin ilan zähmet çekmegi 10 barmaklarynyň hünäri bilen müňe guşgunly, nepis halary dokumaklar üçin ähli şertler dörediriyor. Bu ýerde çykyşdan Türkmen milli harçylyk sunutynyň UNESCO-nyň adamdadyň maddiden medeni mirasynyň sanawyna girdilmegen eli şeper harçylyň sunutyna goýulan uly hormat sarpadygyna aýratyn belediler. Bayramçylyk dawratynyň dowamyna täze binanyň guruluşyna gatnaşyp, zähmetde tapawutynyň guruluşçylaryň bir näçesini hormatly prezidentiň adyndan sowgatlar oşurly. Soňra dawra gatnaşan mehmanlar Marit Şeper harçylyk kärhanasynyň bayramaly haly önümhanasyna harçy geliniň zähmet çekmekler üçin döredilen şertler bilen tanyşdylar. Binanyň hardy gulýan bölümi häzirki döwrüň talaplaryna laýyk gelmek bilen onu 150 harçyň zähmet çekmek üçin ähli amatly şertler hem döwrubap enjamlar bar. Bu ýerde halipa harçylaryň ene mamalalardan gelýän hardy okumak ýalyny solyk el hünärlerini ýaş harçylary öwretmekler üçin hem mümkinçilikler döredilipdir. Şeride bu binanyň içi harçylara berýän iş otolary hem diýinjalyan otolary, lukmançylyk otolary millilerimiň harçylyk sunutyna degişli ajaýyp eserler bilen baýlaşdyrylan kitapxana hem naharxana bilen üpşendilipdir. Bu binada taslamalarlykda Mejefer jaý ýürüt muzeýiň, Ammaryň usukhana jaýynyň, ýanygyna garşy suw howdunyň, şeride lagym geçirjisiniň gurulanyň aýratyny bellemek bolar. Bu ýerde täze ajaýyp binanyň ulanylmagy berilmegi bilen gurulan sergem täsirli boldy. Haly önümhanasynyň açyş dawrasyna ustad harçylary garaşdyrmadan 30 ýyllyk şany toý münasibetli ilkinji dokan goşly göllü ak harlaryny uly buýsan şön kestiler. Davaraly toý şahatyna gatnaşany gollary hünärli bagtyar denanlar şeýle ajaýyp binany sowgat berenligi hem milli harçylyk sunutymyzy ösürmekde, şeýle ony dünýä ýaýmakda alyp barýan el ýurt bähwetli işler üçin Mähriban arkadamyda alkyş sözlerini beýan etdiler. Men Türkmen Hal Döwlet Birleşiginiň Marçe Peralçyk Kärhanasynyň hünärmeni Maýa Gödel Aman Muradowa. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, garaşsyz baky tarap Türkmenistan döwletimiziň her bir güni şanly senelere, toýdur bayramlara beslenip toýlamy toýlarlaşyp gelýär. Asyrlaryň dowamyna öz gymmatyny ýitirmän taklak galan Türkmen haltyny döretýän çeper elli halçylamyda, Türkmen halçylyk sunutyna uly sarpa goýan Gahrman arkadamyzyň taýty tagalalar netijesinde ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna, ähli amatly şertleri bolan çeper halçylyk kärhanalary gurulup ullanmagy berildi. Mari vilayetinna gadimi mer toprağına, Beýik Ýüpek ýolunyň uğruna Marçe Peralçylyk kärhanasynyň bayramaly önümhanasynyň açylış dawarasy boldy. Muňa biziň begenjimiziň, buýsanjymyzyň çägi ýok. Biziň türkmen dinanymyzyň, türkmen halçylamyzyň buýsanmaga dolu haklydyr. Sebäbi her halkyň özüne milli maksus aýratynlygy, däp desturlar bolşýaly. Türkmen halkynyň hem özüniň aýratyn öz boşly inçe senedi bar. Şol senetlemediň iň gymmatly hem türkmen haltydyr. Bize şeýle uly mümkinçilikler açyp beren. Türkmen haltyny dünýä tanadan, garaşda bir tarap Türkmenistan döwletimizi gülläp ösdüren Gahrman arkadamyda köp sag bolsun aýtýar. Gelecekde de biziň döwletimizi, biziň halçylymyzyň dokuyan nepis hallarynyň her bir öýdümi, her bir çetimi watanymyzyň ösüşlerini, beýik geleceğini wasp etýän şirin mukamlar bolup ýanglanar. Men Marçe Peralçylyk kärhanasynyň bayramaly hal önüme göz çoksa Orasultan bayrama. Biziň bayrama şäherimiziň görnüklerini ýüzeli orunluk hal önü halatynyň açylyp urunmaga berilmeli bizi diýsen begendirdi. Şu ulanmana berilen kärhananyň içinde ähli mümkinçilikler bar. Şunýaly uly kärhanany açyp beren Mähriban arkadamyza köp sag bolsun aýtýar. Mähriban arkadamyň jan sag ömür uzak, belent başı aman bolsun. El ýurt bähwetli işleri üstünlükleri bekletin. 32-nji Tomsky Tokyo Olimpiadasy Türkmen sportuny taryhy waka bolup girdi. Biziň turgunymyzyň ýokary derejedäki halkara ýaşyny üstünlük gazanmagy hemmemiz üçin uly buýsanja urly. Ýurdumyň sport we ýaşar täsir ministriniň guramagyny Ýaponiýanyň Tokyo şäherine geçirilen 32-nji Tomsky Olimpiýa oýunlaryna ýeňji buran türkmen turguny goşulan şaher paýdar münasibetli hoşallyk maksady geçirildi. Maksada çykyşynlary rowaşy meniliň rowany ýollaryny türkmen sportunyň gazanýan üstünlikleri, şeýle hem Ýaponiýanyň Tokyo şäherine geçirilen 32-nji Tomsky Olimpiýa oýunlaryna gazanylan ilkinji Olimpiýa medali dogrusynda gurulmak etdiler.
İyileşmede Polina Gurivanyň şahir paýlaryny gutlamak bilen maslahatlaşýarym. Beý gadanlaryň üstünlüği üzerine gahraman arkadamydan döwlet siýasatynyň bardygyny belediler. Maslahatda Türkmen döwleti Beden terbiýe we sport institutynyň talibi, Türkmenistanyň at gadanyna sport ustady Polina Gurivanyň gadanyny beý üstünlüğiniň gahraman arkadamydan dördüp berýän mümkinçiliginiň netijesi bardaky sözleri maslahatlaşýarda Türkmen sportunyň haqqynary gahraman arkadamyda buruny buýtunçlyglaryny hatym artdyrdy. Soňky ýyllarda ýurdumyzda zenan türgünleriniň sanynyň artýany hemem olaň halkara ýaşlaryna önämli ýeňiş gadany türkmen baýdagyny alasmany götürýän hemem döwlet senamyda sport geňişligini belentden ýanlandyrmak başarýan bardy. Bellemek bilen maslahatlaşýarlar şunuňa baglykda gender siýasatynyň netijeli alyp barylýany bardy durup geçdiler. Maslahatyň ahyryny oňa gatnaşyjylar gahramanlar kadamyda türkmen sportuny ösdürmekde edýän taýgarlar üçin alkyş hemem hoşarlyk sözlerini aýtdylar. Hormatly adamlar, Norto ýurdumyň raýatyna we paýtagtynda Aşgabatda 23 awgustda saat 20-den 24 awgustda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat holunyň berýän habar bilen tanışyryň. Balkan vilayatyna azken bir tuwalyp günortagy nordan teleskonta 8-13 metr ýetýän şemal uçar. Howa gejesine 24-29 gradus maýl gündüzine 35-40 gradus kenariýa etraplaryna 32-37 gradus ysy bolar. Ahar vilayatyna az bulut tuwalyp demirady gün matran teleskonta 7-12 metr ýetýän şemal uçar. Howa gejesine 20-25 gradus maýl gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna az bulut tuwalyp demirady gün matran teleskonta 8-13 metr ýetýän şemal uçar. Howa gejesine 17-20 gradus maýl gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyna az bulut tuwalyp demirady gün matran teleskonta 8-13 metr ýetýän şemal uçar. Howa gejesine 18-20 gradus maýl gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Daşuwud vilayatyna az bulut tuwalyp demirady gün matran teleskonta 7-12 metr ýetýän şemal uçar. Howa gejesine 17-20 gradus maýl gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Paýtagtyň Aşgabatda az bulut tuwalyp demirady gün matran teleskonta 7-9 metr ýetýän şemal uçar. Howa gejesine 22-24 gradus maýl gündüzine 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 24-dini magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagy Edil vatandaşlar, häzirki wagtda Tomuspasynyň dowam edýän günlerinde howanyň gyzma netijesinde günüň güýçekleriniň adamlaryň saglygyna ýetirýän ýarama täsiri güýçlenýär. Günüň täsiri aýratynam saat 11-den 17-şe güýçli bolýar. Hemem günüň gyzgyny howry saat 20-şe dowam edýär. Şeýlekeme howanyň düzümindäki tozan bölüşikleriniň kadadan 5 oturum artmak bilen howa şartlarynyň adam bedene ýetirýän täsiri artýar. Şunun bilen baglykda howanyň uňaýsyl täsirlerini öňlenmek üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, hemem Tomuspasynyň günüň ýetiş şöhretinden goranmagy maksat berýär. Mehriban ýylaşar, bulary berip berjä etseňiz öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli babatlarda ötüşýär. Ähli şoňda ne bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edil ýaşarym.